Salam. Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlary gepleşigimizde siziň ählijeňizi hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkiýe uğruna adaty uçar gatnawlarynyň açylýanlygy baradaky habary biz size dün ýetiripdik. Şol habarlarymyzyň saytymyzda we beýleki jemgyýetçilik hasaplarymyzda paýlaşmagyndan başlap bir neçe soralar gelip gowuşdy. Bu video habarymyzda bu soraklaryň käbirine jogap berer. İlki bilen Türkiýe uğruna adaty uçar gatnawlary Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan amalga aşyrylar. Gatnawlar 5-nji oktyabr 2022-nji ýyl senesinden başlaýar. Adaty uçar gatnawlary Aşgabat İstanbul Türkmenbaş uğru boýunça ýerine ýetiriler. Uçar gatnawlary her hepdeniň duşanbe, çarşanbe, anna we ýekşenbe günleri, ýagny hepdede 4 gebek adaty tertipde amalga aşyrylar. Şeýlelikde 2022-nji ýylyň oktyabr aýynda Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan jemi 16 fany adaty uçar gatnawy amalga aşyrylar. Hormatly tamaşaçylarymyz, aviabiletler Türkmenistanda we Türkiýede satylýar. Mysal üçin dün habar berişimiz ýaly adaty uçar gatnawlarynyň başlaýanlygy baradaky habarymyzyň saytymyzda köpçülige ýetirilenden bir neçe sagat soňra Istanbuldaky howa menzilinde ýerleşýän Türkmenistan aviakompaniýasynyň kassalaryna satylyp başlandy. Bilediň bahasy barada aýdylanna bolsa, ekonom klasynyň bahasy 403 ABŞ dollary, biznes klasynyň bahasy bolsa 753 ABŞ-nyň dollaryna deňdir. Bilet satyn almak üçin baş konsullyk sanawynyň zerurlygy ýok we gönüden göne Istanbuldaky Türkmenistan aviakompaniýasynyň kassalaryny satyn alyp bolýar. Şu wagtky ýagdaýda online bilet satyşyň ýokdugyny bellemek isleýär. Türkmenistan aviakompaniýasynyň kassalarynyň daşgary haýsyda bolsa bir edara we şahs bilet satmak we araçy bolmak ygtiýarynyň berilmeýändigini bellemek gerek. Türkmenistanda biletler bolsa Türkmenistan aviakompaniýanyň kassalaryna satylýar. Efem Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan adaty uçar gatnaw bilen Istanbuldan Türkmenbaş şäherine barýan ýolagçy üçin karantin barmy? Melim bolşýaly adaty uçar gatnawlarda karantin ýok. Mehriban tamaşaçylarymyz, inni bolsa Türkiýanyň Türk Howa ýollary aviakompaniýasynyň oktyabr aýyndaky uçar gatnawlary barada durup geçelýän. Türkiýanyň Türkmenistan raýatlary üçin öň bar bolan yeňillik viza rejimini ýatyrmagy, başgaça aýdamyzda Türkiýe gitmek üçin Türkmenistanyň raýatlarynyň viza almalygynyň zerurdygyny siz ýen bilýärsiňiz. Şol sebäpli Türkiýe gitmek isleýän raýatlarymyzyň gitmek isleýän hakyky maksatlaryna laýyk viza almalygyny ýatlaýar. Viza almak üçin zerur resmi namalaryň sanawy we beýleki wajyp maglumatlary Atavatan TV YouTube kanalymyzda bir neçe video habar bar. Gitmek isleýän maksadyňyza laýyk viza görnüşine göre video habarymyzda tamaşa edip bilersiňiz. Viza almak üçin bir neçe resmi namalar zerur. Olaryň arasynda terjime edilmeli resmi namalar bar bolsa, onu siz Türk Viza Merkezinden 2-3 minutlyk uzaklykda ýerleşýän Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň täze ofisine ýüz tutup bilersiňiz. Eger ondan haty, razylyk haty ýa-da beýleki resmi namalar Türkiýeden notarius tasdikli ibermeli bolsaňyz, onu siz Istanbul şäherine ýerleşýän Atavatan Terjime Merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, şu ýerde gelip gowuşýan sorawlaryň biri hem häzirki wagtda Türkiýede zähmet çekmek boýunça ruhsatnama ýa-da wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnamasy bolýan raýatlarymyzdan gelýän viza bilen baglanyşykly käbir sorawlar bar. Bular barada aýratyn video habar ýazyk edip size ýetireriz. Şu ýerde Türkiýanyň Türk Howa ýollary aviakompaniýasynyň oktyabr aýyndaky Türkmenistan uğurly uçar gatnawlary barada öň size ýetiren maglumatymyzy gaýtadan ýetirýäris. Melim bolşýaly häzirki maglumata görä Türk Howa ýollary oktyabr aýynda hepdede 3 gebek, jemi 14 gebek ýüreti uçar gatnawyny amalga aşyrar. Türk Howa ýollarynyň bu gatnawlarynyň adaty däl ýüreti uçar gatnawdygy ünsü çekýär. Emma ýakynda bu barada goşmaça maglumatyň gelmegi mümkin. Eger şeýle maglumat gelse siziň bilen gyzygyny bilen paýlaşarys. Bizi ýigderli iberleýänler muny eýýän bilýärler. Çatr uçar gatnawlaryna karantin düzgünüň dowam edýändigini bellemek bilen bu barada hem goşmaça maglumat gelse siziň bilen paýlaşarys. Hormatly tamaşaçylarymyz, habarymyzyň ahyrynda size dün ýetiren bir maglumatymyzy ýatlaýarys.
Ýagny Türkmenistan aviakompaniyasy şu ýylyň 15-nji oktýabryndan Belarus Respublikasynyň Minsk şäherine her hepdeniň şenbe günleri adaty halkara gatnawlaryny ýerine ýetirer. Halkara adaty uçar gatnawlary barada Türkmenistan aviakompaniyasy hem öz saytyna maglumat ýerleşdiripdir. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, şeýlelikde oktyabr aýyna Türkmenistan aviakompaniyasynyň 16 fany adaty Türk Hava Ýolları aviakompaniyasynyň 14 fany ýüreti uçar gatnawy, şeýlelikde oktyabr aýyna Türkmenistan Türkiýe ugrü boýunça jemi 30 uçar gatnawynyň amala aşyrylmagyna garaşylýar. Mälim bolşýaly sentyabr aýyna jemi 17 fany ýüreti uçar gatnawy amala aşyrylypdy. Mehriban ýaşlar, eger-de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saytynyň tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atawatan TV YouTube kanalyny iýerleme unutmaň. Gepleşiklerimiziň inniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.